Salowmalikim ildeşler. Bu gün ine Kemine bilen biraz maslahat etjek. Düýn Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň güni bellendi. Ine şo barada biraz Kemine gürrüň berseň. Gyzyl alma, Ata Watan Gyzyl alma derneginiň geçiren düýnki duşuşygy barada gyzykly geçipdir öýdýän. Rowada kän gürrüň eşitdim. Gürrüň berseň Kemine. Salam Sapar aga, salam eziz ildeşler. Indi Sapar aga şu wagt siziň soragyňyza jogap bermeden öň şu aşagyny çyzjak bir meselem bar. Bundan soň gorky perdeleri aýrylandyr. Ýani bundan soň gorkmagyň bir manysy ýok. Biz indi iň soňky çykyp biljek derejämize çenli çykdyk. Bundan soň diňe hereket etmek halk tarapyndan we aktiwistler tarapyndan, döwleti gurjak kadrlar tarapyndan açyk bir şekilde herekete geçmekdir. Onuň nemesi galmady. Sapar agaň aýdyşy ýaly, täze gelinlik. Indi köne gelin oýnuny oýnamak gerek. Şony aýdyp geçeýin. Indi 27-si hakynda Sapar aga gaty gyzykly boldy meseleler. Biz indi dernegiň adyndan resmi şekilde açyk bir ýagny hemmä açyk bir ýere gitdik we o taýda asyl garaşsyzlygymyzyň yglan edilen gününi belledik. Bu bunu belledik, ýöne bunuň şu neme tarapy ýokdur, ýagny bir resmi bolmaýan ýa-da bir kanuna garşy gelýän tarapy ýokdur. Biz bir ýere degişli. Biz degişli ýerimizem ol dernek şu wagt Gyzyl alma dernegimiz. Ýok, Gyzyl alma dernegi hem nirä degişli? Türkiýäniň Içeri işler ministrligine degişli. Indi bu dernegi näme edýärler? Şikaýat edýärler, arz edýärler, şunuň ýaly şikaýat edýärler. Eýüp Sultan meýdanynda ýöriş edýärler we bir nefes kafe ýa-da konagy ýykjak bolýarlar diýip. Edil şonuň ýaly ýazylýar nemesinde. Sebäbi biz gelen polisleri aç, açdyryp okap gördük ony. Patlatjak bolýarlar. Hawa, patlatjak bolýarlar diýdi. Ondan soň geliň bäri polisler içerä sizem. Çaý bereli size. Olaram girdi içerä, çaý içdiler. Bizden öň çykdylar olar özem. Näçe adam, näçe polis gelipdir? Gaty känti, men kän bir daşara çykyp ýetişmedim. Gelen myhmanlar bilen bir-birden salamlaşyp, olaryň hal-ýagdaýyny soradym. Ýöne bir gözüm ileni we aýdylanlara görä bir ep-esli bar, biziň sanymyzdan kän diýip aýtdylar. Ýüz, ýüz, 150 dagy bar diýýär. Hawa, indi bularyň nemesi bar, Skorpion diýip bir woýennyý maşyny bar. Akrep diýýärler. Ondanam getiripdirler. Owa, OMON bar, çewik küwet diýýärler. Aha. OMON-am gelipdir. Ýani sebäbi şu şikaýat etmegiň, ýagny ýa-da şikaýat hem däl-de bu ihbar bermek diýilýär muňa. Hmm. Ýa habar berýärler, şunuň ýaly howp bar diýip. Munam konsullyk Terroristler gelýär, o şo patlatjak. Hawa, bu indi bolýar, şunuň ýaly ýagdaýda hiç kim hasap soraman bilerdi, eger bir resmi gurama bolmaýan bolsak. Ine bir bir nemeler bar. Olar bir hereket ýa-da şoňa meňzeş bir miting, protest etse, gelip tutup arkaýyn içeri alyp bilýärler. Ýöne bizi alyp bilenoklar. Birinji edilen ýalňyş o şu taýda. Näme sözüňi keseýin, ýaňky polise şikaýat eden kim, haýsy gurama? Konsulstwomy, Türkmenistanyň konsulstwosymy? Türkmenistanyň konsulstwosy, hawa, ýöne oňa kim berýär? Stambuldaky Türkmenistanyň konsulstwosy polise şikaýat edýär, ine terroristler Edil özi. Eýýup Sultanda o terroristik akt geçirjek bolýarlar şo. Hawa, ýa biz bize sada halky terrorist şeklinde görkezipdirler. Elbetde bu olar üçin bir minus getirdi, hatda gaty uly bir minus getirdi. Ýani bir ýalan habar bermekden başga bir zat däldi. Sebäbi biziň şu wagt hemme elimizde dokumentimiz bar, hemme zat berdik, olar barlap bilýär. We olaram çaýa çagyrdyk geldiler. Biziň bilen çaý içdiler. Ony bilýän, neme, sizden dokument soradymy polisiýa? Ýok, dokument soramaz. Sebäbi biz şu dernekden gelýäs, şunuň ýaly, şunuň ýaly diýip aýtmagyň ýeterli ýany. Hatda şonam sorap bilmediler ýany dogrulap. Biz aýtdyk özümiz. Çaý, çaý berdiňizmi polislere? Çaý berdik, tüweleme bir sagatdan kän oturdylar. Hä. Ýa siziň ýygnagyňyza gatnaşypdyrlar-da onda. Hawa, ýygnagymyza gatnaşdylar. Gördüler, hiç zat ýok. Hawa, üýtgeşik zat ýok, ýalan habarlygyna göz ýetirdiler, gitdiler ýa. Bundan soň hawa konsullyk şunuň ýalak bir howply ýagdaý bar diýen habar beren ýagdaýynda iki gezek pikir ederlermikän diýen. Ýani sebäbi ýalançynyň Ýalanyna bir gezek, iki gezek ynanarsyň, üçünji gezek ýa ynanmarsyň. O indi o taýda ýene şunuň ýaly gyzykly ýagdaý boldy. Bir watandaşymyz diýeli. Ýalňyş habar berýär. Gelmäň bu taýda polis bar diýip. Ondan soň oňa düzeltdirdik o ýalňyşyny. Ýöne käbir ýalňyşlaryň isleseň islemeseň nemesi galýandyr. Bir berjek bir netijesi. Netijesi, ýa. Hawa, şo sebäplem belki bäş, belki on adam gelmän bilendir, yzyna gaýdan bolup bilendir. O-da bilgeşlin edilýän bolmaly. Bilgeşlin edilýänem bolup biler, ýalňyşam edýän bolup biler, ýöne şunuň ýalak bir ýagdaý bar. Bunuň guramaçysy kim? Hawa, dernek. O dernegiňem başkanlary belli, başlyklar diýeýin. Ýedi sany başlygy bardyr. Iň azyndan birine çykyp soralar, ýüz tutular. Guramaçylykly iş şunuň ýaly işleýändir. Ony soraman, dogrudan öz kellesine ýagny gaty görmesin o watandaşymyz, o taýy ýazypdyr. Ýagny isleseň, islemeseň o taýda bir zyýan berdi. O adamlara bir ýaňky öňem gorkup ýören adamlara ýene-de bir gorky salýar-da. Hawa, gorky gorky salýar ýa-da bahana bolubam bilýär käbir ýagdaýda. Ýa-da öwrenişilen zadam bolup bilýär. Ýani şu wagt gorkmak aslynda öwrenişilen zatdyr Sapar aga. Gorkmak. Gorkmak türkmeniň milli häsiýetine öwrülipdir-de. Däp-dessuram boluberdi. Däp-dessura-da öwrülipdir. Hawa, gorkmak näme, edepdir diýen ýalak. Hawa, gorkmak edepdir. Ýani gorkmak ýani Nähili diýseň, ýa gorkmak diýmek bilmeýän zadyňdan gorkmak bolýar ýagny. Gorkulýan bolsa şo zady bilýän dälsiňdir. Şondan geljek howpy bilmeýäň, haçan geljegini bilmeýäň. Meselem, terror sözi aslynda gorky diýmekdir. Näme üçin gorky diýmek? Haçan nireden hüjüm ediljegi belli däl. Ondan gorkular ýöne Aýdymçydan gorkmak ýa gorkaklyk diýip biljek däl oňa. Akmaklyk diýip bolar ýöne. Ýa kemine ýaňky biz şu gorkyny kän gürrüň etdik-de gorky barada. Indi şugulçylyk barada da indi gezek geldi şo barada-da gürrüň etmeli. Indi Şundan aňryk, ne resmi dernek, ofitsialnyý Türkiýäň kanunlary bilen gurlan dernek. Buňa ýaňky türkmen öňki ýaňky ilçihana bolýarmy, konsulstwo bolýarmy, şolaň metody ýalak basyşy ýa şular ýalak ýaňky ýalan töhmetli nemelerini informasiýasyny polisiýa zada bermesini şundan aňryk goýmasa. Şularyň hemmesi Türkiýäň kanunlary boýunça jeza çekiljekde. Ine şu saparam bunu beýle boş goýmaly. Şuny pasol neme ilçihana biri şugullandyr. Olaňam kimdiklerini aşagy ýokary bilýäs. O-da bir adamam däl, birnäçe adam. Olaram bilýäs. O içinde biri ýarym ýalňyş çykyp biler welin ýöne 95 prosenti dogrydygyny bilýäs. Ine şolary göz üçin Türkiýäň adalatyna berjek. Ýaňky şu dernekdäki biziň soýdaşlarymyz bar, doganlarymyz bar. O bu işden baş çykýanlar bar. O bir topar adwokatymyz bar. Ine şolar sebäbi bu aňyrsynda uly jeza ýatyr-da. Her döwletde-de bardyr. Ýaňky bir guramaň içindäki informasiýasyny daşary ýurda ihbar etmek diýýär-de, şuurlamak, informasiýa bermek bu şpionažyň bir formasy. Ne derneg-ä Türkiýäň dernegi, konsulstwo-da Türkmenistanyň konsulstwosy, daşary ýurtda. Informasiýany şu taýdan alyp şu taýyk bermek jeza kanunlaryna garşydyr. Bilmedim, bäş ýyldan on ýyla çenlimi jezasy bardyr. Ine, şu sapar ine resmi entäk dernegimiziň nemesi kongresi zady geçip neme diýençä resmileşýänçä biz şu dokumentleri taýynlap adalata berjek. Bundan aňrygam türkmen, ýeke türkmen bir ýerik bir zat şugullandy ine Türkiýede eşdilse elinden tutulsa, subut edilse, süýde beriljekdir. Ol ýeke süýde berilmedi bilen däl, başga nemelerinem görerler. Ine, bu nemäni biz gorkyny, şugulçylygy şeýdip ortadan aýyrmamyz gerek. Meň düşünjäm şonda-la. Hawa. Bundan aňryk ýaňky şu dernekdäki adamlara eger-eger bir adam Türkmenistan tarapyndan basyş ýa-da şu taýdaky işleýän neme diýen adamlaryň ýaňky Türkmenistandaky maşgalalaryna basyş berilse Türkiýedäki ilçihana bilen konsulstwo göni-göni jogapkärdir. Sebäbi ihbar edýär-de. Özem kanun boýunça şonda alak gider. Ine, bundan aňryk biz ine şol iş bilen uly iş, umumy işiň gapdalyndan şol iş bilen meşgul bolarys. Hawa. Sapar aga, aslynda bular hakykatdan hem uly ýalňyş etdiler. Bu eden ýalňyşlyklaryny özleri bilmeýär. Ýöne biz olara ony bildirjek nesip bolsa. Aýdyşyňyz ýaly, biz kongres geçirýänçäk şunuň bütin dawa açmak üçin gerekli zatlaryň hemmesini toplap, gelen polis belli, berlen neme belli. Informasiýa belli polise we hakykatda bolan zatlar belli. Ýani diýmek bize bu konsulstwo howp salýar. Ýani konsulstwo howp salýar diýmek Türkmenistan hökümedi Türkmenistanyň halkyna ýa-da Türkiýäniň halkyna sebäbi bu dernek diňe Türkmenistanyň türkmen halkynyň guran bir dernegi däl. Ortaklaşyp gurduk biz buny. Türkmen halkyna kömek etmek üçin bu ýollarda. Ýeke türkmen halkyna-da däl, ähli türki döwletleriň içinde. Hawa, guranda türk-türkmen şekilde gurduk, ýöne şu wagt içimizde özbegem bar, neme-de bar, azerbaýjanam bar. Ýuwaş-ýuwaş beýlekilerem gelip başlaýar. Biz munuň indi dawasyny taýýarladyrys. Eýýäm biz gürleşdik adwokatlar bilen. Olaram ertir bir gün efire çykyp aýdarlar özlerem nähili dawa açjagyny, nädip açjagyny. Konsulstwanyň biline bükmesek bolanok bundan soň. Sebäbi açyk-açyk bir howp salýar. Adamlaryň janyna howp salýar. Moral taýdan howp salýar, ykdysady taýdanam howp salýar. Bular. Jenaýat Kemine bu nemesi hereketi dünýäň hemme ýerinde uly jenaýat bu ýaňky şpionlyk nemesi bolýar hakykatdan. O nähili başga bir döwletiň içinde sen ýaňky istihbarat diýilýär-de. Razwedka. Informasiýany sen arkaýyn alyp bararsyň, üstüne-de halky gorkuzarsyň. Öz öz watandaşyňy gorkuzýar. Ha, diýme, türkmenleň arasynda ine ilçihana informasiýa berýän adamlaram gaty kän. Ine şolaram biz ilçihanadan hem informasiýa alyp bilýäs indi. O taýdan neme etdik. Şoňa şugullanam jeza çekiljekdir. Ine şony biziň ildeşlerimiz bilsin. Ony bir sanagyny size göz bolar ýalak edip, ony bir obrasowy bir sanak ugalowny iş ediljekdir. Ine şony da görersiňiz nägile bolýanyny. Biz birnäçe at berdik, olar barlaýarlar. Siziň aýdyşyňyz ýaly 95 prosent şolaryň içinde bolmaly hökman suratda. Sebäbi biz näçe aý boldy? 8 aýdan bäri bu işleri garyşdyryp, bu işleri aksatmak diýilýär-de, ýuwaşlatmak isleýän toparlar, şahslar bar. Biz bularyň hemmesiniň atlaryny tutup belläp ýörüs ýagny. Her haýsynyň howp derejesine görä iň howply bolsa o nämäniň listiň iň ýokarsynda gelýändir. Halka howply ýagny bular. Ýok, bundan agryk kemine türkmeniň ýagny bilini bükjek adam ýokdur. Türkiýede ne şony aýdaly. Ne türkmenlerden ne bozkurt ýasarys. Nesip bolsa. Neme ýalak gurt ýalak borsuň. Tut ýalak bozkurt. Hawa. Nesip bolsa. Bolmasa ýaňky ýam guruny ýamzyna gysyp ýören gaýyn ýalak boldular bu milleti beýtdiler. Ine şondan çykmaly. Hawa. Aslynda biziň milletimiz gaty ýumşak we medeniýetli bir millet ýa ýöne şu içine hem gorky hem bilimsizlik o ýa islän milletiň ýoldan çykarar. Hawa ony bilerek edýärler. Ine biz şu dernek guramyzda Nägilek demeleri gördük. Oýunlary gördük. Hawa. O indem görersiň, nä gelýän telefonlary, o gepleşikleri, nemeleri analiz etseň şodur. Hawa. Durman jaň edýärler. Biz DWT-li däldik aslynda, ýene bir zatly däldik. O DWT-si hem şoň bir bölegi öýdýän. DWT-si ýokdur. Ne şul işler bilen neme diýen jezasyny çekjekdir. Şony ne öňünden aýdaly. Hawa, DWT aktiwistleriniň içinden günäsi bolmaýan bar bolsa, tiz wagtda çekilsinler. Olaryň üstünden hem aýratyn bir iş başlady. Ýani gaty görmäň. Köp adam belki ýalňyşyp eden bolup biler, ýöne bunuň beren netijesi ortada. Netijä seretmek gerek. Meniň pikirimçe Sapar aga. Munuň ýaly. Onnoňam hemme zady kanuny ýagdaýda. etmeli. Edilýärem. Düýn oňun ýa konsulstwaň öňüne ýene çykarypdyrlar-da. Onam ýene tutdurypdyrlar. Ine, şu taýda bir neme bar-da. Birinjiden konsulstwaň çözýän zady barmy? Konsulstwa bilen ne işiňiz bar? Olaň elinden bir hiç bir poh gelýän edara däl. Birinjiden agzyna baryp gygyranyňyz bilen ýa bir zat çözýän edara däl. Oň ne syýasy, ne beýleki hiç mazmuny ýok. O görgüliler öz kireýlerini ödäp bilmän ýören bir bir betbagt bir topar nalaç eden adamlaryň ýöne ýaňky işsiz bolmana-da ýagdaýlary ýokdur. Neme edip ýören neme şugurlyçylyk ýa şular ýaly iş bilen meşgul bolmasa başga elinden poh gelýän zat däl bir adamyň dökümedini düzedip bilenoklar. Ýa-da bir adamyň ýeke derdini çözüp bilýän edara däl. Döwlet näme üçin o taýy pul berip olary saklap ýörler? Oň kireýleri de adam dünýäň kireýi neme. 100 müň dollar. Bilenoklar diýýär. Indi biziň şo bozkurtlarymyz üýşüp orta bir zat taşlap şolaň kireýine gerek bolsa berip bolar ol. Hawa. Onsoňam e, Sapar aga şu konsulstwa meselesi çykan e, wagtda aýdyp geçeýin. Indi biziň e, Türkmenistanyň watandaşlary dokumentsiz ýagny nähili diýseň, ýagny kanuna laýyk bolmaýan şekilde galyp başladylar we bundan soň şonuň ýalak boljak. Munuň öňüne geçmek üçin biz adamlardan diňe gol gol toplaýas ýa-da şoňa meňzeş bir prosedura geçirýäs. Şu adamlaryň ses birligini toplamak üçin. We konsulstwanyň üstünden ýeneden bir iş geçirýäs. Näme üçin Türkmenistanyň watandaşlary dokumentsiz gezmeli bu taýda? Kimliksiz gezmeli, pasportsyz gezmeli. Hany göreli jogabyny berip bilýän bolsalar. Biz jogabyna garaşýas. Ýok, şolaň göni borjy, şolaň işi şu. Hawa biz şu wagt toplap başladyk barybir. Nesip bolsa hemmesini toplap, hawa bularyň çekgejigine şapbatjygy berýäs ýana. Eger neme etmeýän bolsalar, düşünmeýän bolsalar, özüne geler ýaly. Olaň düşünýäni şu ýaňky şu polise şeýle anonimli neme zaýawleniýe bermeliler, ne te, o terrorist, bu terrorist diýip. Ola birem dogry çykanok olaň. Ýeke birem. Aslynda hiç birem dogry däl. Düýnki gelen ýüzdenem köpräk diýdiler-de. Men bilmem, ol maşynlar, zatlar, şolaň hemme çykdajylaryny şo konsulstwaň üstüne ýüklemeli. A bir, ikinjidenem ýaňky bu zatlaryň jezasyny çekmeli. Ugalowny. Çekmeli, hökman suratda çekmeli olar. Halk isleýär. Sapar aga, şunuň ýalak geçdi gyzykly bir şekilde. Polisler bilen iň soňunda çaý içdik. Indi bundan soň eziz ildeşler, biz kongrese taýýarlanýas. Şu pandemiýa sebäpli şu taryh belli belli bolanok. Ýöne bunu biz hökman suratda etmeli bu dernekleriň nemesindendir bu. Prosedurasyndan biridir. Hökümet döwlet tarapyndan talap edilýär. O taýda edýäs we nesip bolsa Sapar aga, Halmyrat aga we ýenedem beýleki gadyrly nemelerimiz ýolbaşçylarymyz diýeýin, mundan soň hökman suratda geljeklerdir. Bizem oňa görä taýýarlyklarymyzy alyp barýas. Hökman suratda gelsinler bütin halkymyz. Ýagny bu birleşmekdir, ýagny bu döwletleşmekdir. Bu bir sistemadyr ýagny. Şonuň içine girip bilsek, hiç kim öňümizde durup bilmeýär. Ondan soň diňe ýurda dolanmak galýar. Olaram güllerini ekendirler-ä Sapar aga. Biz janly, janly gül isleýäs. Janly bolsun, öňümizden güller bilen garşylajaklar ýa. Diýeme, ýaňky şu guramaçylyk demä türkmen öwrenişmeli. O türkçe örgütlenme diýýär-de. Ýa-da teşkilatlanma diýilýär. Teşkilatlanma, adamlar birek-biregi bilen gürleşip, birek-biregi bilen düşünişip, gollap birek-biregi iş şeýdip edilýär-de. Ýöne birleşeliň diýip gygyryp ýöreniň bilen ol bolýan zat däl, işiň üstünde. O adamlarda-da ynam döremeli. O türkmenler gorkmaň, hiç kimden gorkmaň, hiç zatdan gorkmaň. O ne ýaňky ol aýdym aýdyp ýörenden, ne olaň konsulstwosyndan, ne beýlekisinden, ne Orsýetiň nemesinden hiç hiç. O arkaňyzda ne Türkiýe döwleti bar. Kömek edýärler. Kanuny nemesi bilen sizi goraýar. Kanuny ýollar bilen. Hawa, kanuny ýol bilen. Elinden gelen kömegem edýärler. Hawa, şoň üçin gaty rahat boluň, arkaýyn boluň, hawa, dernege eýe boluň. Hawa. Registrasiýa ediň özüňizi. Arkaňyzda bir resmi kanuny bir neme durýar-da. Onnoňam nähilek meropriýatiýa geçirilmeli bolsa, şu dernegiň üstünden geçiriň. Arkaňyzda durup bilýär. Kömek edip bilýär. Kanuny arkaňyzda kanun dur. Hawa, Sapar aga, şunam aýdyp geçeli-de hökman suratda, dernegiň habary bolmaýan nähilem bolsa bir hereketde dernek jogap berenokdyr. Ony aýdyp geçeli. Geçenem konsulstwaň öňüne gidýäs diýdiler, biz habar iberdik gitmäň. Hawa, gitmäň diýmek näme bolýar? Eger gitseňiz biz siziň arkaňyza geçemizok manysyna gelýändir. O kanunsyz zat etmeli däl. Hawa. Kanunsyz, sebäbi kanunsyz biz kanunsyz şekilde. Onsoňam bir olaryň herekediň ady bar. O hereketiň adyny berýärler, yzyndanam biz dernek bolup adymyzy bersek, o hereketi her dürli şekilde nämä çykaryp bolýar-da. Terrorizmedem çykaryp bolýar, hawa, ýenem başga zada. Onsoň biziň adymyza-da gara geljek we şo sebäplem gitmesinler diýip aýtdyk. Gitmesinler diýip. Aljak galasy ýok. O konsulstwo iň soňunda ýene biziňki. Iň soňunda ýene biziňki. Konsulstwo da biziň konsulstwamyz. Ýabanjy neme däl. Hawa. Gaýtam ine şu dernegiň etjek bolup ýören işleriniň hemmejesini konsulstwo etmeli. Şolaň wezipesi şo. Hawa. Olar buňa haňky konkurentini konkurent görýän bolmagy mümkin-dä. Şony ýok etjek bolup size terrorist diýýärler. Ýa ýene bir zat diýýärler. Gysganýarmykan bizi? Gysganýandyr bolmagy mümkin. Bolup biler. Gabanýandyr, gyssanýandyr. O halk siziň hem halkyňyz aslynda, ýani gysganmaň. Konsulstwa adam degişli bu halk ýani. O konsulstwa da biziň öz nemämiz, şol öz türkmenlerimiz. Ýöne esasy neme haýyş, adamlar adam satmaňyzy goýuň. Goýuň taýak iýersiňiz. Kanun tarapdan hem hemme taraplaýyn hem. Adam satýan ele düşse hem kanuny hem ýa durmuş şertlerde Halkyň içinde nemäňiz düşer. Hawa. Hem abraýyňyz düşer. Abraýyňyz düşýär. Masgara eder. Şundan agryk adam satmaňyzy goýuň ne haýyş, ne ullakan haýyş sizden. Hem öz ýaňky aryňyza, namysyňyza şikes ýetýär-de. Ol gaty gynandyryjy. Soň onnoň ol çagalaryňyzyň, çuwalaryňyzyň öňünde-de ýüzüňiz garadyr. Hawa. Hawa, öleňizde üstüňizde, mazaryňyza nähili daş goýsunlar sizi? Şugulçy diýipmi? Ýa biriniň iti, ýa biriniň köpegi diýip goýsunlarmy? Şo zatlary pikir ediň indi. Hawa, biz entek nesil ýetişdirmeli bir millet. Hawa. Şu wagta çenli nesil ýetişdirmedik. Türkmenistan bolup biz bundan soň diňe etjek işimiz, ýagny birinji etjek işimiz nesil ýetişdirmek. Nesil ýetişdirmek we öz medeniýetimize dolanyp gelmek iň esasan. Ýa nesip, ýa nesip Kemine. Hem şu taýda. Hawa. Gutaraýaly Kemine. Gutaraýaly Sapar aga. Sag boluň. Bor ildeşler sag boluň, saglykda görşeliň. Sag boluň ildeşler.